Altynjy jelese talagyň kän bolmaklygy hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, türkmen illerinde talak beter käneligi. Awal bir türkmeniň bir taryhynda kän görünmedik zatdy. Biz ýa şu 48 ýaşymyzda biz. Biz oglankak belli belli adam talak boldy, heý waý falanyň gyzy talak alyp gelipdir diýip aýdardylar. Beter kyn türkmenleriň arasynda. Hemme bu gün beter käneligi. Oň kän sebäpler bar. Kän illetler bar, kän bir ara talaga sebäp bolýan zatlar bar. Oşu girişiň biri hakynda gürrüň etjek bolýan, ki gynansakda bela nisbet nagadar erkekler bar, daşarda işläp öýe gelende heleý bilen işi ýok. Heleý bilen gürrüň edenak. Heleý bilen oturyp dertleşenak. Heleý bilen oturyp-da barahym bir gamharlyk edenak. Işläpdir, halal çörek gazanyp gezipýär, oglan-uşakdan jübüt ähmiýet çekip gezipýär. Emma oglan-uşagyň fakat ýa zenanaň sende fakat iýer-içer haky ýok, muhabbet-de haky bar-da. Hatda şu wagt şu fezaýy mejazy bilen orta gelmeklik bilen ki eger erkek tarapdan zenana dogry muhabbet görmese çebasa hata gitýänleri kän şu günki gün bilýärsiňmi? Gaty gerekli ki erkekler aňyrdan gelende zenanasyna has bir muhabbet görkezsin. Salam taýdan, waleýk taýdan, güler ýüzlük taýdan. Çekýän zähmetlerine teşekkur taýdan, taňryýalka berme taýdan, ezhary-muhabbet taýdan, seni gowurýan diýme taýdan, hawa, oturyp-da bile çaý içme taýdan, oşa suratynda öýüň işine kömekleşme taýdan. Oňa şu sada şu zatlar edilmese ara näme etýär? Adawat getirýär, kuduret getirýär, yzy telekä barýar. Bu-da bar hem deň urup aýtýarlar bar, feza mejazydan bir habarlaşýarlar bar-da. Ahun aga diýýär, men näme edeýin diýýär. Näme boldy men diýdim. Adam hem aňyrdan gelýärdi. Elle nä öňünde gylyjy çekdirme teýýar. Bizde hoş diýýär oglanlar diýýär, dädeň geljek, dädeň geljek, däde gelýär diýýär. Aňyrdan ahmy tahym diýýär. Daş-töwerekdäki adamlar bilen diýýär, beter güler ýüz diýýär. Öýe girende diýýär, patyşa giren ýalak diýýär. Keplemeli asla hiç kim. Gyk-çyk etmeli däl. Biz ertden agşama şu oglan-uşagyň gyk-çygyny jydaýas diýýär. Aga gelende diýýär, hiç kim jyňkyny çykarmaly däl diýýär. Osam näme osam, garny doýurdym osam diýýär, bir köpçek bir özi, şol elinde guşy diýýär. Biz bilen asla işi ýok diýýär. Osam ýatmaly wagt bolýar diýýär da. Sen ýatjak bolsaň gel-la, sen ýatyber men bararyn. Geljek bolsaň gel-la, sen ýatyber men bararyn. Ho, gijäň bir wagtynda birde ikide gelýär ýanyňa diýýär, täze diýýär, özi-de diýýär, ýene mähebbet isleýär diýýär senden diýýär. Gijäň bir wagtynda ýatan adam, ýatan adam özi turupdy göwün galýança özi ondan bäş wagt diýýär. Şu ertesi maňa turup baranyňda aýaklara geçjek bolsaň, öz turýançaň ol bir iş özi. O ki zenany ol nagada işläpdir, ýadapdyr. He? Haý, süýji ukuda ýatyka, indi saňa birkide turup baranyň täze adamyna hytmat etmeli indi, bilýäňmi? Otam şu zatlar ara kuduret getirýär. Ahun aga diýýär, ýatanda-da men razy diýýär. Gelmediginde men razy diýýär. Gije bir wagt ýanyma gelýär diýýär, muňa-da men razy diýýär. Näme etýär diýdim men. Tamam çet etýär diýýär. Oň namysy bilen, oň gyzy bilen, oň gelni bilen Otam men näce jydaýyn şta diýýär-de. O şu bela nispet şu erkekler ýani şu erkeklere bir aýdmaly kep bar. Agaý erkek. Sen iki ödaňy erkek dakypdyrsyň da. Erkeklik fakat ol aşakdaky duran zady däl ki, ol eşekde de bar gurban bolýan. Sen iki özüň erkek bilýärsiň. Sen eger heleýiň görseň ki başga biri bilen çet etýär. Başga biri bilen ýazyşýar. Sen şony saklarsyňmy? Sen şo bilen nähili berhurd edersiň? Erkek adam şony saklarmy? He? Namys, namys eger 100 dereje bolsa, 5 dereje namysly adam da erkek şo saklamaýar. Sen ne form bolýar? Sen zenanaň, sen ogluňy şoňa süýt beren, sen ogluňy şoňa saklap duran, ekläp duran, suwlap duran, olaň gapdan sen hytmatyňa teýýar bolup duran, sen aňyrdan geleni barasynda öýe giren Ezraýyl giren ýalak. Aleýhissalatu wesselam, hemme kişi gara jany ýok. Gelende bir köpçek bir özüň gelip-de ony munuň namysy bilen çet etmekligiň, sen täze ýene-de hantamazma, keşiň zenanasy şuňa näme mähebbet etsin. Otam şu zatlar näme etýär iri talaga barýar musulman doganlar. Otam şu taýdan şular ulakan bir zulum, Az-zulmu zulumatun ýewmel kyýame, ertir kyýamatyň şol bir ulakan bir Hudaý Tagalaň ýanynda başyň aşak etjek zat, şular günahy kebire, günah kebire bilen bir adam ýaşaberse, ýaşaberse, günah kebireden toba etmese, şol adam ahyrda biiman gitýär diýýär. Düşünip bilýärmi? Bir adam günah kebire atly bolsa, bir adam bar, hemişe günah kebire edip gezýär, toba edenak. Şol adam da ahyryndan biiman gitýär diýýär musulman doganlarym. Onsoň şu taýdan şeýle bir erkekleň gaty şu zatlardan toba etmekleri gerek musulman doganlarym. Şu zatlar gynansak-da bar ahim, nagadar-ha talagyň sanyny türkmen iliniň arasynda käneldigini. Sen iki bir benden gyzyny boýun alypdyrsyň, enesinden aýrylypdyr, atasyndan aýrylypdyr, doganyndan aýrylypdyr, ýaşlygyny seň aýagyňa goýupdyr, saçyny seň yzyňda agardypdyr. Hawa, seň oglanlygyň, çagalygyň garnyny göteripdir. Garyn owal şeýle bolsa, indi görseň barahym garyn başa bolmalydy. Şekilden, gyýafadan, awazalykdan düşüpdir. Ha, saçyny seňkinde agardypdyr, sen gelip indi şuňa şu forum zulum etmekdigiň gelip nauzubilla. Ha, sen eger tabanaýyň bar bolsa, he, wagan gudratyň çatýan bolsa, wagan öýlenjegiň çyn bolsa, jüdägäni öý alyp, zat edip tabanaýyň bar bolsa, ol bir aýra gürrüň, emma bu tada ogrynça, onuň munuň namysy bilen, ogrynça-da de, şoň gözüniň öňünde gelip-de çet etmekdigiň, Bu zenana-da ýürek goýmaýar-da, bilýäňmi? Ýürek kesilýär, ýürek gyýylýar, ýürek döwülýär. Otam näme hoş bolma şu zenana? Näme? Zulum dämi ahym şu? Jynaýat dämi şu? Hyýanat dämi şu? Şuňa näme erkek diýmeli şuňa, he? Şu erkek boljakmy şu? Heýwandan nepes şol adamlar. Bilansy, heýwandan nepes şolar. Şon heýwan öz hemjinsine baraka mähebbet etdi. Heýwan öz hemjinsini gowy görýär. Heýwan öz ýoluny ýan ýoldaşyny gowy görýär. Emma bir erkek men diýip, musulman men diýip, gelip bar öz namysynyň öňünde, öz aýalynyň öňünde onu munuň namysyny çet etmeli, täze muňa gizlap bir-de mähebbet etmeli, narahat-da bolmaly däl, hi, şeýle bolarmy? Onda şu taýda musulman doganlar bu zatdan toba edeýli. Eger toba etmeseňiz bar ahim, eger Hudaý Tagalaň gözünden düşmedik bolsaňyz-a ýakynlykda başyňyza bela geler. Şu bohuda seda nedare, eger bohore deva nedare. Taňryň taýagynyň sesi ýok diýip, gürpüldedip urar, eger Hudaýyň gözünden düşmedik bolsaň. Eger Allaň gözünden düşen bolsaň, Hudaý saňa zat diýmer ýöne. Emma ertir kyýamat güni imanly Hudaý Tagalaň ýanyna bararmyka diýme. Allah Tagala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.